Seniň ýanyňda başga, dostlaryň ýanynda başgaça geplän eneň bilen ataň. Ene, dede, meniň klasdaşlarym geljek bolupdy, meniň komtamda sapak etjek bolarmy? Maňa nime seniň klasdaşlaryňdan? Gelse klasdaşyň gelipdi. Indi men Farhod Raýew çagyryp toý berin indi seniň klasdaşlaryň geldi diýip. Matematikany gepleşemiz ene. Men bu gün öýde nahar pişirem ýok. Nirde bir deýdi deýdi otan dostlaryň bar bolsa öýe çagyrma düşündiň. Ding zong. Oo, deňler deňler. Salam aleýkum. Bile öýüňizler zor eken ýa tok ha? Salam aleýkum ýagşymyslar? Ýagdaýlar ýagşymy? Waý waý meniň ogullarym gelipdi. Geldiňizlermi? Aý malades malades. Anla kany yssyk taruz ýeňňe kany. O yssyk taruz da. Hmm. E sen eneň ýaman zor adam eýdege bara hudaý bar dosta. Iň ýagşy görenim yssyk taruz da. Hudaý bar seniň eneň dünýedäki iň ýagşy eneleriň biri bileseň dosta. Owa enem ynsanperwer. Soň salona geçiňler Eşbet daýyňyzlar garaşyp sizlere. Salam aleýkum. Ýagşymysyz. Oo ýigitleriň güli gelipdi ine ýigit diýeniň ine şularky tek bolmaly. Geňle oturyňlar daway. Sizlerkada ýagşymyslar. Ýagşy ýagşy sizlerkanda normalnym okuwlaryňyzda bolup durupmy kanikula çykdyňyzlar a? Oba kanikula indi çykamyz nesip bolsa. Bizlerem oba kanikula indi çykypmyz nesip bolsa. Aý malades malades. Daway men sizlere bir anekdot aýdyp beremen eşidip bara gülesizler ertege çenli. Armiýada bir gezek stroýda durupmyz, komandir geldi, agzynda hem mas, bile. Soň komandir geldi menden adymy, familiýamy sorady. Indi agzynda mas bolsa gepläp bilmsene, men hem wif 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 şunakan dedim, bile. Ýaňky nas bara ýutdurdy maňa. Döwrüňizi sürüpsiz onda a armiýada Eşmet daýy. Ýaman ekeniňiz-ä Eşmet eke. Wasa patsonlar bilen oturyp Ýaman keyp ekeniňiz etdik, heýjandan kaçit etdik geldiler. armiyada. Oh oh oturypslarmy? Anlakan ýene bitde yssyk tarwuz ýeňler azdyzlar höleňler sosiska pişirip otman hazir sosiska iýsinler. Oo spasiba. Haý bizlerem turaly Eşmet daýy, Şerapat ýeňňe. Oturmalydyňyzlar bikeler, bir ýaňy geldiňizler ahaly. Öýe gideli geç boldy. Gaýdaly geç bolup gitdi. Rahmat spasiba sizlere. Haý sag-aman baryňlar ýagşy dawayt. Ine ýaňky sosiskadan kaldym ýa. Men bilinmän bar kuhnýany görüp tapsaň ye. E men düşünmän men nime internatskimi ýa?